Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Şunki temamızın adı dünyada bolup geçen uruşlar Türkmenistan'ın prezidentine nähili kömek edýär. O tema başlamadan öň birazcık tarihy heretip görelim. 1979 ýylda başlanan uruş 1989 ýylda uturdy. 89 ýylyň 14 fevralyna SSR'ın koşunları Owganistanyň çykmagyna ýlan etdi we çykyp başlady. Seoş SSR'ın koşunları 30 000 orak adam bitirdi. Bir näçe eneler, bir näçe maşgalalar ogulsuz, atasyz aldy. Şo uruş näme üçin gerek boldy SSR? Dünyadaki bolup geçen siyasi dartgynly ýagdaýlarda özüniň menmenligini görkezmek istedi SSR. Bu görkezip bilmedi, yeňilli çykdy. Şo döwürde Türkmenistana 1984 ýylda ýolbaşçy bolup geldi Sapar Murat Niyazov Moskwa tarapyndan tasdiklandy we Türkmenistana ki Sentralny komitet Kommunistik Partiýa Türkmenistan ýa-da şoň birinji sekretary wezifesinde işläp başlady. Ol uruşa ören ullakan goşunt goşdy, gerek yerine gözünü yumdy. Meselem Türkmenistan territoriýasy kak narkotransfer ulandy şo uruş döwründe. Gönmel Türkmenistandan gidýärdi şo owanyň gelýän narkotikler ýaýraýardy beýleki ýurtlara. Muňa Sapar Murat Niyazov gözünü yumdy. We Sapar Murat Niyazov şo özüne azar bermeseler bolýar. Türkmenistan ekonomikasy eýem şoğa çöküp başlady. Diňe şo wagtky spesialistler, ören güýçli ministrler we general direktorlar zawod fabrikleri işledýärdiler. Sapar Murat Niyazowyň oňa hiç ýyly täsiri kömegi ýokdy. Özüne degmeseler bolýar. Ol şoň üçin Sowet goşunlaryna Türkmenistan territoriýasyny ulanmak üçin berdi. Maryň, Aşgabatyň aerodromlaryndan nemeler, vertolyotlar, samalyotlar göňüp uçup bilýärdi Owganistana we ýyna dönýärdi. Guşgudaky o diviziýan wayan aerodromy şol nemeler üçin SSR'ın goşunlary üçin şo ýere neme getirýärdi. Gerek zatlary sentrden getirýärdi. Şoň üçin ulanýardylar şo diviziýanyň, şo diviziýan territoriýasynyň guşgudaky. Şeýdip Sapar Murat Niyazov ýerine yerleşmäni başardy we köp opyt gazandy şo uruş döwründe. Şo wagtky şoň eden şolar ýaly ýardamçylyk üçin 1991 ýylda şol spesslujba bilýärdi oň gözüniň nähili atlary ýumanyny. Spesslujbaň adamlaryň şo wagtlar esenede otyrdy. Şonda şolar şo Sapar Murat Niyazowyň şo ýerde prezident bolmagyna ýardam etmeseler hem garşy durmadylar da. Şeýdip Niyazov geldi we inni ol diktatorlygyny dowam etdi. 2006 ýylyň 20 dekabryna çenli. Sapar Murat Niyazov öldü diýip çykardylar. Ýüregi sebäpli. Men oňa inanmadym. Şo giýen ertesi biz ony şol nemen Abdüşşükürüň kamerasyny, Adinoşyň kamerasyny otyrkam eşitdim-de. Türmeň radio saýdanynda. Ol men fikirimçe Niyazov şonuň öňüm işe gelip ýören, gidip ýören. Ol aralykda ýüregine tutup gitmäni hiç ýyly
nime yok da, sebep yok da. Eğer ol narkotik ulanyan olsa, peridazeroka olan olsa, onunla mümkün, onunla da özü sebep bollu diyerler. Onu da onana mokmen. Onun şoň üçin taparmat ýazyň tarpataýyn ýok bolmagy, ol türkmenler üçin, halk üçin, köp adamlar üçin bir üstüýapyk nime görünýär-de bir. Gidleyen sır görünýär-de bir. Bundan soň ki gelen prezidenti goýulan uslowiýa şo taparmat ýazyň alyp barýan siýasatyny urutdurmaly, ýöretmeli we şoň 2002-nji ýylda fevral aýynda gol çeken nemesine 20 ýyllyk siyasi we ekonomik satrudništvo diýip Rossiýa bilen gol çekdi. Şo protokoly ýöretmeli we şoň işleşen adamlary yerine otursun, şoňa degmeň diýip 3 sany şoň kömekçisi yerine galdy. İşini şu adam dowam edýär şolar. Indi esasy tema şo geçelin uruşlar nähili kömek edýär Türkmenistanyň rejimine saklanmagyny. Ana şol tarihden alşymy ýaly şo uruşda rejim kimligini görkezip şoň daweriýetini giýmän başardy da. Ve soňky gelen SSR'ın siyasatçıları, SSR'ın rukovodstwosy şo eden şoň zaslugy üçin ýaly goýdular da. Indi soň ýene-de Taliban bilen işleşdi. Soň ýene-de işleşdi, soň ýene şo Türkmenistanyna gumany iş alyp barýan Talibanlar bilen duşýa iş, gumany iş alyp baran iş bolmady saparmat ýazyň. Oň ýeketäki işi şol. Şo ýerdäki ýönbesýän narkotiky ýaratmaly we şo sebäpden hem galanj etmeliler. Indi bu dünýäde bolup geçen uruşlar bar. 2012-nji ýylda men haçan başlady şo Tyriýan köwüşi. Şo wagtlar nemen oturun kreslesi ören neme diýdi, ırgylýady. O dünýäniň her bir ýerine eşdilýärdi türkmenden gulagyny. We inniki 2014-nji ýyldaky bolup geçen bir ul döwletdäki seçimden soň Türkmenistanyň rejimi ütgemeli. Ama uruş başlady. O siyasatçylaryň hem ünsi şo uruşa gitdi. Diplomatlaryň, siyasatçylaryň we halkara guramaryň hemmesi Türkmenistanyň ünsi gitdi. Türkmenistanyň ünsi çekilmedi. Şo wagtda şo şakırdap duran kretler ýene ýangadan ýerine durup sessiz ünsüz Türkmenistanyň edýän ogurlygyna, korrupsiýa we adam hukuklaryny bozmagyny dowam etdi. We ýene-de şol taparmadyň edýän işlerini dowam etdi. Şo Awganistan bilen Türkmenistan aradaky näme ekonomik satrudništwo wagtda. Öňe pikir edip görüň. Jogaby eliň üstünde görünip durdy. Şoň üçin neme Taliban bilen arasyny sağlady. Ýene soňky gelen bilen sağlady bu neme Berdimuhammedow. Uruşlar bolsa ol Berdimuhammedowdyň ünsi dünýä guramalarynyň ünsini çekdi, adam hukuklaryny bodýan, bolamy. Emma Berdimuhammedow o edýän işlerini bilýär. Ol prestupleniyelerini bilýär. Ol özüniň kimligini bilýär. Şoň üçin hem özüni ýugmak üçin halkyň öňünde, özüni görkezmek üçin atamyk gördü. O gonuşny maşyny bilen sürüp gördü. Ýadymda düşýän orda şo Syriýa uruşy başlandy döwründe gözüne äýnek giyip, eline de avtomat alan olup, o neme çykan olup atdy. Bu nemeleri mişenler atan bolýar, ýokardan uçýanlar atan bolýar, pikawyň üstüne atışdyran bolýar. Ana men bu ýerde bady diýdi-de, ana men berde sen aňyrda igil bolsaň, menem ha şu ýerdäki Türkmenistanyňky igilik gökärýär özüni halkyň öňünde. Halky gorkuzmak isleýär, aňyrda uruş gidýär, olarda ýöňü görkezýär, dünýä reklam edýär, bir tarapdan, ikinji tarapdan özüni bir üýtgeşik adam edip görkezmek isleýär. Üýtgeşik gatyr, hem maşyn ýasap bilýär, hem sürüp bilýär, hem at çapýar, hem muzika şey edip özüni
nimetçek boldy, görkezek boldy dünýä ýöne. Nämetde de ol nimetini dünýäň demokratiýada ki iş alyp barýan adamlaryň ünsini ütgözüp bilmedigi o şu neçeni şo diktatorlaryň dowam edýär. Indi oğluny ýerine goýup, indi ony şo edilip barýan yaramaz işleň taparmatny ýa-da gelýän işleň şolaň dowamyny indi oğluna geçirip oturýar. Onu ettirýän kim, onu özüňiz görüň, pikir edip görüň, näme biler, jogabyny tapardyňyz. Şoň üçin indi soňkusyny jemläliň şu Ukrainadaky bolup geçýän şu wagtky urşam şol hemen şo ýerde oturmagyna kömek edýär. Ýa-ni Berdimuhammedowyň şu wagt şoň oğlunyň şo rejimiň durmagyna kömek edýär. Adamlaryň ünsini çekýän, ýa-da bardan Ukrainaň urşy gutardyň. Şo gutarandan soň bu zatlara serediler diýerler. Ona şeýdip Türkmenistanyň halky kösenýär. Türkmenistana oturun diktatoram bayağı otur ve nemesini günden arttırıp otur edýän jenayetlerini. Şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýy dünýäde bolup geçýän natlar bilen şeýlere bagly. Şunu men size aýdaýyn edim, köp sag bolun dinleýän üçin, indiki efirde duşýan köp sag bolun adamlar.